Awalky jelese Hanefi mezhep men diýip, mezhebiň tersine hökm etýän, teblig etýän ulamalaň hakynda. Bu jelse mowzugymyz-da bolsa, biziň din ugurda etýän tebliglamyzda hiç bir yhtilafy gürrüň bilen işimiziň ýoklugy hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ejmain. Muhterem musulman doganlarym, şu mejmua gürrüňi ýaňky onwan bilen başladym. Şaýat hem sany Allatagala omur berse, towfyk berse şaýat ýüz jellesä barsyn. Türkmen il arasyndaky ba gürrüňleri hiç bir alymdan, ahundan at tutmany, elbetde şolaň wideosy bar bolsa, sesi bar bolsa men getirjek, ştada goýjak, elbetde sesini degişdirip goýjak, şol hiç bir adamyň adyny, abraýyny men almaklygym ýa oňa zerer bermeklik niýetim ýok. Bu suratynda türkmen il arasyndaky ba bulaşyk gürrüňleri ki şoň üstüne nagadar-ha yhtylaflar bolugly, nagadar-ha bölek-böleklik bolugly, nagadar-ha kine-kuduretler döregli Hanefi mezhebiň muteber fykyndan inşallah men şony siz musulman doganlaryma ölmezimden öňünçä, ölüm haçan geljegi belli däl, Allah tagala towfyk berse şolary ýekan-ýekan inşallah men aýdyp bermekçi. Ýöne bir mohum nokta bar ştada. Indi nä milletiň nagadyrlary bir hakykata düşünişmäň ugruna düşdüler. Şol türkmen ili bir teleke millet däl, biz elhamdülillah milletligimiz, adamçylygymyz bizde kän gawulyklar bar elhamdülillah henizem bar. Ýöne Diniň bir nagadar gürrüňlerinden habar bolmadygy derekli, şuňa meňzeş gürrüňleri agzap başlaňda, palan zat dogry, palan egri diýip başlaňda, aý, bular-da yhtylafy gürrüňden el çekmedi diýýär-de. Dykgat ediň musulman doganlar wede, yhtylafy gürrüň diýenleri näme? Biz din teblig ugrumyzda aslyn yhtylafy gürrüň bilen işimiz ýok. Biziň teblig etýän zadymyz, wagt goýýan zadymyz, zähmet çekýän ugrumyz hak bilen batylyň gürrüňi. Halal bilen haramyň gürrüňi. Bidgat bilen sünnetiň gürrüňi. Egri bilen dogryň gürrüňi. We şy halal, haram, bidgat, sünnet, egri, dogryň üstüne her ýylda milliardlar, milliardlar dolarlar, tümenler harç bolýar. We türkmen ili şony sogap bilip ämin-de diýmesi bar. Onsoň aýtjak bolýanym biziň gürrüňimiz yhtilafy gürrüň däl. Yhtilafy gürrüň diýip näme diýýärler? Dykgat ediň wede, yhtilafy diýýän gürrüňler mezhebiň içinde bar. O şuň üstünde gürrüň ki, käde meseleleriň hakynda iki däne kowul bolýar. Şu iki däne kowluň haýsyny edeňde-de sen ýagny işiň bitdi, namazyň dogry, Şoňa meňzeş bar ahym, etigadyňda-da bir muşkil ýok. Şoňa meňzeş saňa bir hiç kim bar ahym, ne beýtýäň diýmekligiň-de haky-da ýok. Mysal urup bereýin, dykgat ediň ony, yhtilafy gürrüň diýenleri näme? Biz yhtilafy gürrüň bilen aslan işimiz ýok. Biziň gürrüňimiz hak bilen batylyň gürrüňi. Yhtilafy gürrüňiň biri şu wede, öýle namaz metjit azan çekilýär, sen metjide gelýäň, gijeräk gelipdirsiň, ymam başlapdyr farzyny. Hop şeýle hokmy şükür sen ymama üýmeli, yzyndan sünnetiňi okymaly. Hop, dört rekat sünnetiňi sen kaza galypdyr zanny. Dört rekat parzdan soňram sen öňçe dört rekat sünnetiňi okymalymy? Ýa öňçe iki rekat sünnetiňi okyp, soňram dört rekat sünnetiň kazasyny almalymy? Mezhepde iki däne kowul bar. Ony etseň-de dogry, muny etseň-de dogry. Haýsyny etseň edamaly? Şuňa diýýärler yhtilafy gürrüň. Yhtilafy gürrüň şuňa diýýärler. Mezhepde iki däne kowul bar, haýsyny etseň edamaly. Pes onda biziň gürrüňimiz muň üstüne däl ki mezhepde o tada iki etap bir zat diýen bolsun, bu tada bir zat diýen bolsun haýsyny etseň edamaly. Ýok musulman dogan. Biziň gürrüňimiz halal haramyň gürrüňi. Öwrüläp aýtýan. Bidgat sünnetiň gürrüňi. Şo suratda iman we köfrüň gürrüňi. Şuň üstüne adamlaň marahym bir oýuny açmaklyk bize bir wezipe bolup düşýär. Ýene bir hylafi gürrüň aýdaýyn wada. Namazda ýalňyşypdyrsyň, osam bir özüň gürrüň galdy. Ymama bir tarapa salam berýär. Bir özüň ymam namazda ýalňyşypdyrsyň. Sejde sehw etjek däl. Iki tarapyňa salam berip sejde sehw etmelimi? Ýa bir tarapyňa salam berip? Ikisi-de kitapda bar. Afzal çünki bir tarapyňa salam berip, iki seždäňi etmek Abdulmuhtarda gelýär. Emma bir biraz iki tarapa salam beren näme? Berse beripdir. Ýene-de namazy dogry. Yhtilafy gürrüň diýenler şi. Biziň gürrüňimiz gitýän gulak asyň. Inçeme wideolar bar, gürrüňler berildi. Hiç haýsy şuň gürrüň däl musulman dogan. Ýa hamana şuňa ýaňky. Öli eşidýärmi ýa eşitmeýärmi? Ulamalaryň arasynda o sahabalaryň wagtynda bäri tapawut raý bar. Şu hakda yhtylaf bar. Iki tarapdan delil bar. Öli eşidýär ýa eşitmeýär hökmünde gabryň ýakynynyň gürrüňi. Sen indi haýsyny aýdanyň bilen bir muşkil ýok. Öli eşidýär diýen eşidýär diýsin, eşitmeýär diýen eşitmeýär diýsin. Munda bir hiç bir tarapy ýazgaryp bolmaýar. Şu iki tarapda sahaba bar, tabein bar, tebe tabein bar, ulamalar bar. Yhtylafi gürrüň diýenleri şi. Eger çenliki Allah Melek Newi rahmetullahi aleý inälekem şu Hulasatul Fetawa bütin türkmen il arasynda bar, dördünji jildi şi, şuň baradaky dördünji jildiniň inälekem 334-nji sefesini barda maňa Ahun molla okydylla hakynda gürrüň edip, şu zamanda diýipdir, öli eşitmeýär diýmek gowy diýipdir da. Näme diýip, şo millet bu wagt bir dogry bir oýda, kän bir agahiýeti zady ýok. Ýok, ýok zatlar muny sepläp-de, ýok, ýok etigatlaryň minamasy bar diýen gürrüň aýdypdyr da. Ne gürrüň dursun indi. Dykgat ediň peder musulman doganlar, biziň gürrüňimiz ardäk gürrüňle yhtylafi gürrüň üstüne biz gürrüň edemzok. Biziň gürrüňimiz öwräp aýdýan hak bilen batylyň gürrüňi musulman dogan. Onsoň şu taýdan elhamdülillah wel minne wede hemmejemiz henefi mezhep. Bütin türkmen ili hanefi mezhebe emel etýär ýa etmeýär. Namaz okaýan okamaýan. Ol asal din diýen ugruny bilýän ýa bilmeýän. Olar türkmen milleti hanefi mezhebi bilýär. O şi hanefi mezhep bilipde hemmejegimiz şu hanefi mezhep bilmekligimiz bizi bir ulakan bir nygmat haka ýetmeklige, ara yhtilafy aýyrmaklyga. Eger yhtilaf hem aýyrylmasa-da kemen hötjetmeýän aýrylsyn. Lagal haka düşünjek adama ara atjak ýol hanefi mezhebi. Näme yhtilaf aýrylmaýar? Çyn yhtilafyň üstünden çörek iýenler bar. Jübüsi dolýanlar bar. Haky bilip dur. Ýöne owal iýipdir, ämin diýipdir. Hulasy elli pahyr ýabşyrypdyr-la, at gazanypdyr, abraý gazanypdyr. Bu gün ondan yza gaýdyp, aý men ýalňyşypdyr diýýän, ýalňyşypdyryn diýýän tapmak kyn. Şo taýdan yhtilafdan el çekilmeýär. Ýogsa bütin hüjrelerde okylýan kitap bir, biziň-de okan kitabymyz bir, başga bir etikat kitaby okaýaňda hemme zat esas-esas bellije mezhepde, belli oturyş hal edamaly. Näme hal etmeýänler ýaňky aýdan gürrüňlem akyň üstüne Barahyn bir uzak bir gürrüň açmak bolýar. Onsoň şu taýda musulman doganlar Allah da towfyk bersin. Az däp gürrüňler men başardymda inşallah Hanefi mezhebiň mu'teber kitaplaryny aýdyp bereýin. Ýöne e, Hanefi mezhep diýip näme diýerler? Şunda bilmeli la. Hanefi mezhep diýip näme diýerler? Allah da nesip etse inşallah indiki jellese men şol Hanefi mezhep diýip näme diýilýän inşallah aýdyp bereýin. Ta ki Falan ahun ýa falany bir mesele aýdanda, biz şuň aýtýan zady henefi mezhepmi ýa mezhep däldigini rahatjak inşallah düşüner ýalyk. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hop, Instagramdaky doganlarym, men bir live-dan çykmaly bolýan, muny save edeýin, ýa aşadan geler inşallah taala. Ýa Allam kabul et sen. Hop. Gel bolaýly kawerna baraýly indi. Maşallah. Hop. Elhamdülillah. Ya Rabbi Allah kabul et sen. Sen diniň diýip gepledim. Hop, TikTok'daki musulman da oldum. Sagman atıyorsun Janyňyz sagmy? Soragyňyz zadyňyz bardyr elbetde, bar bolsa biri efire gelsin, bar sorag okyp bersin men inşallah ýene bir başga bir bölek gürrüňe ýuwaş-ýuwaş girjek bolýan inşallah bolýa. Ya Allah'ım.